Köşeşmeli. Heýterlerem bir zatlar çykarýar, travma, no operirowat nado, w obşem. Ty ženatyý? Poka şto ne bylo takogo momenta, no думаю oçin skoro budet gerek däl biderek zat. Ýüzümem i göwrämem meň öz ýaşyma laýyk gelenok. Pikir etmäň uly zat edýän diýip alladýan diýip. Diňe reklama edýäň Mercedesi başga hiç hili maşyn reklama edeňok. Köşeşmeli. Salowmalikim gadyrly adamlar. Biziň myhmançylygymyzda Kerim Ataýew. Siz bize 70-den gowrak sorag ugratdyňyz. Biz 15 sanyny saýlap aldyk. Здравствуйте, дорогие друзья. У нас в гостях Керим Атаев. Вы нам отправили больше 70 вопросов. Мы отобрали топ-15. Если вдруг мы не выбрали ваш вопрос, пожалуйста, не обижайтесь. Привет, Керим. Привет, Мät. Ну, давай сначала расскажи о себе. Özüň barada gysgaça aýdyp beräý. Ну, что именно о себе рассказать, как бы... Только не говори, сколько тебе лет, потому Ну что да, это это, это главный вопрос, самый конечно, популярный да. вопрос. Kän kim maňa ýazdy seň podpisçikleriňden, кому много кому было интересно. Ну, köp adam, köp adamam diýmäýin, Belarussiýada okaýanlar we daşary ýurtda okaýan talyplaryň köpüsi gutaranlar we şu wagt okap ýörenleriň köpüsi может tanaýandyr, может tanaýan dällerem bardyr. Sebäbi diýende bir wagt men eýýäm goýupdym imенно şu gruppalara zatlary ýöretmämi. W obşim, özüm Belarussiýada okaýan, dördünji kurs, nesip bolsa şu ýyl gutarmaly. Что еще рассказать? Сам как бы занимался профессионально баскетболом и до этого ýene birnäçe sany sport bilen meşgullandym, именно sborunda-da oýnadym, soň из-за травмы kolena, w obşim goýbolsun etdim birinji kursdan soň. Так. А рост это из-за баскетбола или у тебя Рост наследственно? это от природы и плюс, конечно, баскетбол тоже как вспомогательный пошел. Köşeşmeli. Когда ты решил стать блогером и почему? Haçan sen blogerçilige başladyň и näme üçin? В принципе, я вообще не планировал стать блогером, и в принципе я даже не знал, что такое Инстаграм. Так получилось то, что в 2017 году, в общем, брат здесь учился, мой старший брат двоюродный, и bärde okap ýörkä şolar gruppa açýar. Gruppaň adyny Прожектор dakýar. И получается, он в 2017 году окончил учебу в России и прилетел в Ашхабад, и через некоторое время уже gulluga gidýär. Gulluga gidende-de 2000 sany, 2500 sany podpisçigi bardy i o wagtlaram onuň men sorapdym şo Instagram a tak wapşe Instagramyň näme zatdygynam bilemokdym soramda w prinsipe wapşe Ataýew Kerim diýip ýazyp öz akkaundymy ýöretjekdim i smotrel on wykladywał maşyny u nego kontent maşyny w to wremýa w instagrame ýeşe ne bylo takih grup no 2000 sany podpisçigim köp ýaly hasaplanýardy-da i w prinsipe Это какой год был? Это в 2017 году. Он еще в 15 открыл группу, но два года, в общем, şolar 2000 sany adam, ну, tak себе ýöredip berdi özi üçin. И ýöredip göreýin diýip barlap gördüm и в принципе popörly da, как şolar ýalak boldy. Köşeşmeli. Бывают ли моменты, когда тебя покидает вдохновение? Вот теряешь веру в Это себя. очень, очень много так, Бывает, да? очень много раз такое Ynamyň было. ýitýärmi? Да, ну, как бы ynamyň Ynamyň. ýitenokda. В 2017 году я когда вот взял в руки группу, когда я начал только развивать, у меня было желание, да, у меня бешеное желание было, я развивал, по-всякому делал рекламу, покупал рекламу, и потом уже через некоторое время, как развивается группа, тебе предлагают рекламу, ты делаешь за деньги рекламу, и получается, если ты видишь этот процесс, как бы развивает, как развивается твоя группа, то у тебя возникает да, вдохновление, и ты вдохновляешься этим, и тебе хочется еще продолжить больше и больше. Но бывало, да, такое то, что э, просто Instagramdan çykyp э, вообще şu gerek däl diýdirýär. Sebäbi diýeňde э, ýadatmasyndanam bir ýada adamlaryň soraglary ýada именно именно şu Heýterler däl, olar heýterler däl. Можно olaram düşünýän, olaram sorag bilesi gelýändirler. Ýöne meselem men diýemde bir zat düşündiremde istoriýada, хотя просто elementarny konkurs geçiremde, istoriýada bir zat düşündirýän, on например 3 tane şertini düşündirsem, şu 3 tane şertini hökman ýa-da 200 adamdan bar, az soramaly däl, şertini aýdaýda diýip soraýarlar. Ondan men просто я теряюсь и beýlekilere jogap berip ýetişemok. Plus heýterlerim bir zatlar çykarýar, plus bir hile aýdaňda tanalyp başlaňda sen duşmanyň köpelýär, gepiň köpelýär и в общем вот такое, да, и я сидел просто в одно время и думал то, что borla şu gerek däl, biderek zat. Köşeşmeli. Как борешься с хейтерами? Ты можешь просто ай borla или Ýok, я вообще не обращаю на них внимания. Неправильно bir zat ýazsalar, Men prosto gülüp jogap berýän. Sebäbi diýeňde gülüp jogap berseň özleri hem bir hili reaksiýa ýok, ladno bez tolku diýip özlerem goýbolsun edýärler. Şolar ýaly prosto ne obraşaýu na их wнимание, no inogda bywaýt takoýe, meselem Kak by men gaharly wagtym bilen şular ýala gabat gelse keýpim ýok wagty menem şo zady okasam onda men soňuna çenli gidişýän soňuna çenli dokazat edýän i wot nedawno тоже такое было когда я конкурс провел и в прямом эфире сразу скинул минский пацан выиграл 50 долларов я ему в прямом эфире да скинул да. Чем любишь заниматься в свободное время? Boş wagtyň näme bilen meşgullanmany gowy görýäň? Ну, свободное время, как бы раньше занимался баскетболом, занимался три раза в день, тренировался, ну, усердно, так профессионально. После травмы, как я бросил баскетбол, я усердно начал заниматься там в тренажерном зале. Какая травма, если не секрет? Порвал связки колена. А. Да, и из-за этого травмы, ну, оперировать надо, в общем, есть волоки такие. А, свободное время занимаюсь э, спортом в тренажерном зале, как бы выкладывал свои сторисы, свои да. занятия, да, вот у себя в сторисе. И очень, да, очень много людей смотрели, наблюдали и брали пример, пример э, и мне это очень понравилось, это меня вдохновляет, и еще больше хочется показать людям правильное упражнение. Например, у многих грыжи, у меня тоже, например, грыжа, и olara-da kömek bolar ýaly görkezesim gelýär, и это все абсолютно бесплатно. Как любишь отдыхать от всего? Hemme zatdan nähili dynç alýaň? Беру своих ребят, приглашаю, например, ну, создаем там в Телеграме или в Инстаграме группу, и там переписываемся, и her kim öz мнениесini oklaýar, может, kottejde gidip oturýas, ýa может, Minsk morýa gidip oturylýar. И, в общем, şolar ýaly oturýas с ребятами, душевно разговариваем, как бы, и açylyşýaň, отдыхаешь ты одновременно, плюс еще кайфуешь от всего, от, от всей атмосферы. В общем, есть такое, да. И как бы я семейный человек, семейный, семейный zatlary gowy görýän. Ты женатый? Не, я не женат, я, я имею в виду сам по себе, да, семейный, да, характер. И вот люблю, когда вот daşyňda kän adam bolsa, ýakynlaň bolsa, men şolar ýaly gowy görýän. Şonuň üçin hem bärde öz dostlaryňy çagyrýaň, başga ýakynlaň ýok, öz dostuň, jigiňem, doganyňam şu daşary ýurtda okadan şolar ýaly bolýar. Men gaty gowy düşünýän. Есть ли у тебя звездная болезнь? Özüňi ýyldyz duýýaňmy? Так скажу, да, у меня много знакомых и в Ашхабаде, и в Беларуси, и в разных странах. И те знакомые, которые остались в Ашхабаде, они мне пишут и в Инстаграме, и в ИМО, и ВКонтакте, и везде. В общем, пишут. Бывало такое, то, что я им вообще не отвечал. Потому что чисто я просто вот этого не, ну, как бы не хотел, а у меня просто желания не было. Men до такой степени ýadaýadym adamlara просто jogap berip, bir-birden jogap berip, olaram bir zat haýyş edýär, olara-da jogap berjek bolýaň, но чисто физически, можно сказать, ты устаешь и чисто морально gysylýaň-da şeýdip gysylýaň-da и просто не хочется на них отвечать и şolar ýalak. И, и одновременно şolaram şolar ýalak pikir edýär, то, что звездная болезнь, но на самом деле нет у меня такой звездной болезни. Бывало такое то, что в аэропорту даже bärden Minskden Aşgabada uçamda-da oglanlar zatlar gelýärdi surata düşmäne bolýan. Do takoý stepeni utanýardym, ýüzüm gyzaryp, daş-töweregime seredip bilemok, ýere seredip Ýok, ýok, hiç kim. Men özüm daže blogeram hasap edemok. Men maňa maňa-da birnäçe sapar şolar ýaly sorag berdiler, bloger, bloger i başga ýerlerde bloger diýip ýazýarlar. Ýöne men şo sözi islämok. Arzuwyň? Arzuwym bar, biraz s detstva arzuwym meň Maşgala etmekdi. Nu kak by это banalno ne zvuçalo, это realno tak, maşgala etmek niýet zat arzuwym bar. Maşgala edemde-de kak by splaçonnyý, hemme taraplaýyn splaçonnyý bolsa gowy görýän. I ýa k этому stremlýus, ýa этого haçu i ýa это sdeloýu daý boh. Da, nu basym wagtda. Ine şo arzuwym. Obyçny arzuw, a tak şo zatlar bolsa gyraňda podderşkaň bolsa i esasy janyň sag bolsa это уже остальное всё потихоньку özem gider. Если бы ты мог вернуть время на 10 лет назад, что бы ты изменил? On ýyl yza süýşürýäň wagty, näme çalşardyň öz durmuşyňda? Так. Ты можешь ответить, я бы ничего не поменял, меня все устраивает. Нет, я бы тоже ничего не поменял, но если раз уж реально... Да, вот такой вопрос. Ну, вот задали твои подписчики такой вопрос, чтобы я тебе задал. Так, даже не знаю, 10 лет тому ну, назад. красивый вопрос. Красивый вопрос, но есть люди, которые хотят поменять что-то, а есть люди, которые не хотят. Ну, Я так отвечу, слава богу, у меня и сейчас все хорошо, и раньше было хорошо, но были, конечно же, ошибки в жизни. O-da gowulyga, o-da gowulyga da şol oşibkalar bolmadyk bolsa, köp zady öwrenmeýärdim hem, köp zady bilmeýärdim hem. I gaýtym maňa gowy boldy şol oşibkalary edenime, i men hiç zat çalyşmazdym. Da, hiç zat çalyşmazdym, gaýtym şol oşibkalary görenim gowy boldy i в дальнейшем, чтобы не повторять эти ошибки. Подарок, который запомнился тебе навсегда. Может, подарок с детства. То есть saňa sowgat berdiler, çagakaň bolsa, вот, который ты запомнил навсегда. То есть и у меня даже есть такой подарок. У меня от мамы, например. Мелочь, но вот запомнил на всю жизнь. На Новый год, день рождения, вот какой вот подарок? Это вопрос, честно, лично от меня. Так, очень хороший вопрос, очень хороший. Ну, как бы отвечу так, то что мне ну, именно такого запоминающего подарка у меня в жизни нету еще, пока что, может, еще в дальнейшем будет. Но Ну, я и понял. плюс я еще и сам не люблю брать подарки, как бы, ну, стесняюсь, я очень сильно стесняюсь. А люблю дарить, да, наоборот, я люблю дарить. Но как бы запоминающего подарка пока что еще у меня не было. Да. Ну, я понял, на что ты намекаешь, какой подарок. Да. Да, пока что не было такого момента, но думаю, очень скоро будет. Будет, Да, будет. То есть э, ничего такого не Пока, запоминаешь. пока что нету, пока нет. Часто врешь людям? Kän aldaýaň adamlary. Приходится. Но именно своим подписчикам, потому что ну, her kimiň göwnüni tapasyň gelýär. Как бы э, вранье во благо, Да. можно сказать, да, потому что adamlaryň göwnüni tapasyň gelýär. Oň bir meselem pikir etmäň uly zat edýän diýip, alladýan diýip. Meselem, maňa wideo ugradýarlar. Şo wideony şu gün goýup beräý diýýärler. Menem adamyň göwnüni ýykmajak bolup bolýar diýýär. Но я выкладываю через неделю, через 5 дней, через 3 дня, когда мне будет удобно, потому что сам монтажирую, сам ставлю музыку и men özüm arkaýyn etsem şol işi gowy edýän, и soňam предоставляю людям. Но şolar ýalak aldaýan, aldaýan ýerlem bolýar, но это во благо, я считаю. Нет, ну это я не считаю, то, что это вранье, а друзьям врешь? Друзьям, э, как бы друзьям уже даже невозможно врать, потому что они знают вот Aldaýan wagtyň görýärler diýýän. Просто kiçikici mелочь bolsa-da meniň durmuşymda eýýäm bilýärler-de şolarla ýöne men aldaýan wagtym olar eýýäm bilýärler. Olar daže aldaýan wagtym bilenoklarda, olar eýýäm bilip, menden eýýäm şo zatlary sorap bilýärler, düşünýäňmi? Şolar ýalak bolýar. Кличка в детстве. Lakamyň, kiçijikkäň lakamyň. Только не приукрашивай там, говори вот как Не-не-не, есть. kliçkam bardy. Näle, во-первых, men boýum uzyn diýip aýtdym. Где-то до пятого или до шестого, нет, до пятого, до пятого класса, наверное, raýonyň gawdanda ýaşadym özüm. Mine şo taýda uzyn-uzyn diýerdiler. Her kim şolar ýaly, meselem, biriniň reňki gara bolsa gara diýerdiler, biriniň äňi şolar ýaly eňek diýerdiler, maňa uzyn diýerdiler. А потом уже начали доту играть, играть я когда засыпали, да, и после школы, и во время школы. Mekdebe gitmänem şo dota oýnap zaýadyp, dotada-da psih diýip ýazýardym. Да, psih diýip ýazýardym, это еще в детстве. И вот şo psih, psih diýip gitdi bir wagt kliçkam. Soň eýýäm birazjyk boýum uzaldy, göwräm uzaldy, indi olar ýa kliçka hiç kim diýesi gelenok, indi keşe diýýärler. И şu prožektor dörän bärem şu prožektor diýýärler и все, да. А с какого Гаудана ты? Я просто сам из Гаудана, я там тоже жил. одно время. 18-nji mekdebiň ýanyndan. Edil şu 18-nji mekdebiň 56-njy mekdebiň ýany. Ýa 56-njy mekdebiň öňünde 18 18-iň öňünde ploşadka Narlamaň bardy. ýany bolýar da. Narlamaň ýany, да, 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 примерно так. Много кто из твоих подписчиков а, просили тебя спросить, а, почему а, BMW, а не Mercedes. Но я тебе этот вопрос задавать не буду, я тебе задам такой вопрос. А, тоже вопрос один из твоих подписчиков. Если бы тебе Mercedes заплатил деньги и сказал, чтобы ты рекламировал только их, больше никого, то есть их фотки, ты бы согласился? Diňe reklama edýäň Mercedes-i, başga hiç bir maşyn reklama edeňok, и saňa töleýärler. Только честно. Да, конечно. Пришло время раскрыть все карты, так скажем. Э, в общем, BMW, Mercedes. Э, Почему я их вообще сравниваю, почему я вообще выбрал BMW? BMW, потому что это просто любовь с детства, да. Я был спортсменом, и сейчас спортсмен. BMW тоже более спортивная машина, и звук, и выхлоп, и все такое. Да, мужская такая строгая машина. И Mercedes тоже неплохая, но Mercedes классика, meselem, iş üçin ýa-da şolar ýaly zatlar üçin ulansaň gaty gowy. И получается, любовь с детства это BMW, а сейчас уже со временем как бы ища постоянно, по делам ездишь, уже этого не хочется, дрифтовать и все такое. И, конечно же, потихоньку Mercedes over пошли, потому что Mercedes видишь, но э, суть в том, что я вообще их не разделяю. Я делаю э, BMW лучшим и Mercedes унижаю из-за того, что это дает мне контент. Это развивает аккаунт, э, смотрит много людей, э, идут много обсуждений между людьми, они разделяются, они ждут, когда я выложу BMW, они ждут, когда я выложу Mercedes. И как бы группа оживляется этим. Я поэтому только а, главная причина, вот поэтому я и делаю это, потому что группа оживляется, а, подключаются другие группы в Инстаграме, да, они тоже выкладывают у себя, а, другие начи- начинают выкладывать у себя, это просто, просто оживляет, оживляются все. И вот поэтому одна из причин я разделяю BMW и Mercedes. Но нет такого отвращения Мерседесу. И как бы ответ на твой вопрос, конечно же, но edip bolar diýeni сразу сейчас начнут BMW diýýä, и люди это не поймут. Да. Это люди не поймут. Э, Поэтому вопрос остается 50 на 50, но nähili jogap bersemkäm. Öz işim ugruna gitse diňlejegem de Mercedes öz işim bilen bolup berjek. Ýöne öz işim ugruna gitmän, бездельник bolup ýatan bolsaň bir ýerde, ana şonda eýem etseň bolýar bir gyrasyndan pul bolsun diýip. O sebäbi berjek summalara million summa däldir, конечно же, sen olar ýalak tanalýan blogeram däl, adam däl ýöne şolar ýalak sorag jogap berip bilýän. Öz işiň ugruna bolsa, пожалуйста, öz işim bilen başga applikasiýa çekkä, бездельник bolup ýatsaň onda уже etseň bolar. Но BMW bilen Mercedes men разделять edemok. Ikisem gowy maşyn. Конечно же, özüme вообще Lexus gowy görýän. Iň gowy görýänim Европейка. Европейка, да. Да, şu Toyota Camry Европейка iň gowy görýänim. Alsam ne şonuň pulum bolsa şony alyp sürerdim. Дай бог häzir planlaşdyrýan, может sürernem, alarnam, ne şolar ýalak zat. Ýöne отвращение ýok hiç zada. То есть Mercedes и BMW это две марки, которые всегда gidişýär, да? Это в жизни тоже в мире. konkurent, они bütün ömrüne konkurent bolup geçdiler. Konkurent bolanam gowy. Konkurent bolmadyk bolsa biri-birinden gowy zatlar çykarmazdylar. Da стремление bolmazdy. Aýtyn gowy konkurenti bar, biri-birinden gowy çykarjak bolýar. И şolar ýaly jogap. Kaşeşmeli Сейчас последний вопрос, э, вопрос, который волнует большинство твоих подписчиков. Мне очень много кто написал, чтобы я тебе его задал. Сколько тебе лет? Ну, ты, наверное, сам прекрасно понимаешь. Почему ты не говоришь, сколько тебе лет? М, Или они не верят? Э, Не спеши, э, скажи в конце, чтобы была интрига. Gaty kän, кому интересно. Zatda sebäbi 2000 Сразу не отвечай, чтобы интрига была. Da 2017 ýylda men zat edemde, Instagrama giremde, как бы прямой эфир açyp başladym, прямой efirde gürleşýärdim, başda 20 adam girýär, soň 50 adam girýär, soň 100 adam girýär, 200 adam girýärdi. Aý şeýdip gürleşýän, tanaýan, gürleşende daşymdan göreňde göwrämem, ýüzümem, i göwrämem men öz ýaşyma laýyk gelenok. И плюс да, düşünje de öz ýaşyma laýyk gelenok, я бы так считал, да. И поэтому многие интересуются, какого я года. Потому что adam 94 bolsa-da, 91 bolsa-da, 88 bolsa-da, şoňdan общий интерес tapyp, şoň разговорunu поддержать edip 2000 ýyl bolsa-da, oň разговорunu поддержать edip В общем, men şo zatlary edip bilýän, и многие спрашивают, да, какого я года. И başda bir sany, bir sany däl, başda aýdýardym, näçinji ýyllygymy и aýdan adamlarym aý allama pasportyň okla вот начинаются такие разговоры, да, я им говорю, и начинаются Şuny такие aýdýardyň, разговоры. да? Men şuny aýdýardym, да. И. Menem nämä gerek maňa şu pasport ugradyp dokazat etjek bolup zaçem mne eto nado ýa prosto skažu prosto nu aýtjak gelýän ili že poslednje vremýa ýa prosto 2000-njy ýyl 2001-nji ýyl diýýädim kän boldy olar ýalak ne jediniçnyý sluçaý kän boldy zat ýazýadylar maňa keşa sroçno jaň edäýdä ýa-da gürleşmeli gaýrat et ýanymdaky dostum bilen jedel etdim 50 dollara Bir blok piwo ýüz dollara daže şolar ýaky sluçiý boldy. Bir westernde jedel edipdirler. Näçinji ýyldygyny biljek boluplar. Serdar bilipdir, 99-njy ýyl diýip. Aýtdyň men ýa хотел чтоб ты признался na tu kameru. W obşem 99-njy ýyl diýdi. Ine adamlar 99-njy ýyl. No ne skažeš. Da 99-njy ýyl, 99-njy ýyl. Onam nädip bildiler men kän podpisçiklerime aýdýardym primoý efirde ýylyň aýdaý diýenlere men aziatda çykyş etmelidim Türkmenistan onda-da po kakim-to pričinam ne poluçilось da po basketbolu men zat etmelidim tomusda Indoneziýa gitmelidim aziatskiý igry w Indoneziýa byli plýažnyý oňa gitmelidim ýöne po pričine trawmy ondanam galdym i tak ýa brosil basketbol i meň zaýawkam durýardy internetde tam fiba tri na tri Zahodишь tam načinaýa s rosta, wes, rost, polnostýu ýylyňa çenli doglan dataňa çenli ýazylgy hemme zat informasiýa. I prosto ýa naprawlýal lýudzeý tuda, ýesli göresiňiz gelýän bolsa, ynanmaýan bolsaňyz ana görüp bilersiňiz. Nektory nahodili, nektory ne nahodili i ýöne köp adam eýýäm potihonçku bilip başladylar 99-njy ýyldygymy, ýöne aýtsamam iň soň ynananoklar. Daže agam diýip ýörenler menden uly adamlar. Meselem 95-nji, 96-njy ýylyň oglanlaram agam diýip ýören bolsalar, diýibilenoklar daže nekotryý dostam diýibilenoklar, bratam diýibilenoklar, ýöne şonda-da agam diýýärler. Koneçno это oçin priýatno, это kak by uwaženiýe, men gadyrynam bilýän, zadam bilýän i kak by ýöne agam diýenlerine eýýäm özüm gaty uly görünýän. Näçinji ýyl diýip sorasaňam 89-njy ýyl diýýänlerem bar. Ýöne Näme etjekde bu ulalyp durusda rano da. Так это же хорошо. Да. Ну что, у нас был в гостях Керим. Очень приятно было, брат. Да, мне тоже Спасибо. очень приятно. Давай, Спасибо. дистанция у Да. нас. Надеюсь, еще встретимся, потому что вопросов было очень много. Я тебе задал только 15. А, Может быть, еще какую-нибудь встречу у нас будет с тобой. Ну все, спасибо, дорогие друзья. Спасибо. Тебе Тоже спасибо. брат, всем. потом там уже Kaş eşmeli.